Gurban Ipetov. Gepler bilsem, ahırkı demimde diýmekçi üç oýnam sedim. Biri-biriňizden ýagşy bolsaňyz, gabrymda da özgü rahat küýsemen. Haýra howslar, şere garşy bolsaňyz, ziyarat şol, görde köýmet küýsemen. Käte ýanyp gezdim, käte tüssele, käte üşäp gezdim, käte assylap, kä bilentden uçdum, käte pes saýlap, öz uçuşum, özge kanat küýsemen. Boğulup gezsem de ýoluň çaňyna egilip gezmedim adam öňünde. Diňe enem, atam, watan öňünde üç büküllüm, aýry kysmat küýsemen. Söýüp gördüm, söýülüp gördüm dünýäde. Kesegide köýüp gördüm dünýäde. Arzu atly gaçdy, akbal piyada, döz gelipdim, ennem aňsat küýsemen. Şeýdip ýörep maksatly ýollun, kuwwat gaçyn güni ejillen billen, derman diletem de mehriban illen, dilegçilep ansap gaýrat küýsemen. Birinin ömründen kesip Ezrail diýse, 10 ýaş peşkeş bermäge taýyn. Diýerin, imanym özgäniň paýyn, öz arsgymdan başga owkat küýsemen. Bütün ömrüm boýy setirler ýasap, almaly muzdumy etmedim hasap. Şygrym okap, oýurgunsan naýynsap, muzdum şodur, başga hiç zat küýsemen. Kerräk bolsa, gulak bolsam adama, şerräk bolsa ýürek bolsam adama, gerek bolsa kömek bolsam adama, öwedine hüşür zekat küýsemen. Laureat, gahrman atly bolsaňyz, şöhratymdyr, siz şöhratly bolsaňyz. Ýöne, adam diýen atly bolsaňyz, şondan beýik abry şöhrat küýsemen. Doglumda dogullum aksada suwsap, ak süýde, ak sakal ussada suwsap. Inni görüp ýörsem, iň aksat ansap, ansapdan ýokurda ussat küýsemen. Ýeri iňledip dur uruşly sowal, soradym toprakdan, niçik bor ahwal. Diýdi, erkek, ayal hem ayal, bolup bilse, başga murat küýsemen.